Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň öňünde ösümlik ýagy, towuk budy we şeker ýaly azy karitlaryny satyn almak isleýän adamlaryň uly nowatlary saklanyp galýar. Öňkülerden tapawatlykda häzirki wagt paýtagtyň ýaşaýjylary bir wagtda birnäçe dukanda nowat berilip başladylar. Azatlygyň bu barada habar berýän habarçysy şu günler döwlet dukanlarynyň öňünde azyk satyn almak üçin nowatda duran adamlaryň sanynyň hassa köpdigini aýdyp, olaryň 100-den aşýandygyny belleýär. Adamlar daňdan saat 5-de nowata durup başlaýarlar. Magtumuly şaýolunyň ugrundaky desi dukanynyň arka tarapynda 42-nji, 32-nji we 8-nji dukanlaryň öňünde nowatlar gaty uly. Ir saat 7-de dukanlar açyldy we saat 7:17-de towuk budy satylyp uturdy. Adamlara 2 litr plastik gapda aleyna ýagyny nagt däl görnüşde satdylar diýip gizlinlik şertinde töketdeş olan habarçy 19-njy martda gürrüň berdi. Ol häzirki wagt aljylaryň bir wagtda birnäçe dukanda nowat belleýändigine, munyň üçin olara maşgala agdalarynyň şol sanda ogul gyzlarynyň, goňşularynyň we tanyş bilişleriniň kömek edýändigini hem aýtdy. Olar bir wagtda 2-3 dukanda nowat belleýärler. Saat 7-de dukan açylan badyna towuk budyny we ösümlik ýagyny satyn alýarlar we soňra da beýleki dukana ylgaýarlar. Käbir azyk dukanlary saat 8-de açylýar. Şeýle bolanda ýaşaýjylar beýleki dukanlardan hem towuk budyny we ösümlik ýagyny satyn alyp ýetişýärler diýip habarçy bellidi. Türkmenistanda indi 3 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Bu kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda şeker, un, ösümlik ýagy, towuk budy we ýumurtasy ýaly käbir azyk önümleriniň gyçylygy emele geldi. Bu gyçylyk bolsa dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň döremegine getirdi. Munyň bilen bir wagtda ýurdun hususy sowda kodlarynda beýle haritlar bilen bir hatarda gyt azyk önümleri gymmatlap, olaryň döwlet we hususy bahalarynyň arasynda uly ara tapawut emele geldi. Häzirki wagt döwlet dukanlarynda 1 litr ösümlik ýagy 13 manatdan, towuk budynyň 1 kilogramy 10-13 manatdan we şekeriň 1 kilogramy 7 manatdan satylýar. Hususiýetçilerde bolsa ösümlik ýagy 18-20 manatdan, towuk budy 20-22 manatdan we şeker 8 manatdan bahalanýar.